Türkmenistan'ın devlet yolbaşçıları Ulhemdeki Çiberdi Muhammedovlar. Men 75 yaşlı qaraşsız jurnalist Fortana ve televizyon yalan övgülerden sadık oranlıklardan sizin başına aylanıp yuvurdu halis tozdurdunuz, yuvurdu para horluğu övürdünüz. Men indi 2018 yıldan beri adam hukuklarını koruyan Türkmen inisiativası, yani Türkmenistan'ın kronikası websaytı bilen hizmetdaşlık edip gelýärin. Türkmenistan'da bu neşir özüne düşman sayan Türkmen yolbaşçıları indi bir neçe yıldan beri bu neşirin işine pätiyelçilikleri dörüdük gelýärler. Şeýle-de bu neşir bilen hizmetdaşlyk edýärligim üçin maňa we meniň maşgala agdalarıma hem türlü pätiyelçilikler dörüdük. Biziň işlemäge, ýaşamaga hukuklarymyzy batgylap, bize azar berip gelýärler. Men odalky çykyşlarymda ataly ogul tillere ýüzlenip, meniň telefonlarymyň diňlenmegini besetdirin diýip haýyş edipdim. Emma Milli Howpçylyk Ministrliginiň işgärler tarapyndan bu haramlyklar dowam edýär. Meniň telefonlarymyň diňlenmegi dowam edýär. Netijede meniň bilen telefon üstü bilen habarlaşýan, bizden kömek sorayan türkmen raýatlaryna hem uly basyşlar edilip azar berilýär. Şu ýylyň 28-nji iýunynda Lewap vilayatynyň Saýat etrawynyň Azatlyk Daýhan birleşiginden Kümüşşende Nurjemal diýen zinalar telefon üstü bilen jaň edip özleriniň elektrik togunyň ýetmezçiliginden kösenýändikleri, susuzlukdan kösenýändiklerini, ikillerine barýan suwly ýaplaryň gazylmaýandygyny netijede ikilleriniň gowraýandygyny, paxtalarynyň gowraýandygyny, güýzde ekillerini eki şuwagtynyň giýjap galýandygy barada şikaýet edip kömek sorap maňa ýüzlendiler. Şu ýylyň 28-nji iýunynda olaryň çykyşlary Türkmenistanyň kronikasy websaytynda çap bolandan soňra olar maňa jaň edip özleriniň tok meselesiniň çözülendigini aýtdylar. Emma olaryň ýaplarynyň gazylmak meselesiniň, ekillerine suw bermek meselesiniň çözülendigi çözülmendigi maňa gumana bolup galdy. Sebäbi olara basyş edilip, olar bilen meniň telefon aragatnaşygymy kesdiler. Bu bolsa meniň telefonlarymyň diňlenýändiginiň birinji togutnamasydyr. Emma siz ataly ogullar 2002-nji ýyldan beri maňa görkezip gelen görgüleriňizi düzeltmäge, meniň kanuny talaplarymyň ýekejetini hem düzeltmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz bu dünýäniň şady horramlyklary bilen ýaşaýarsyňyz. Eden etmişleriňize o dünýäde jogap bermek boljakdyňyz häzirlikçe siziň ýadyňyza düşenok. Belki Allah bizi bu dünýäde haklaşdyrar. Siz öz awraýyňyzy, jan penalaryňyza janyňyzy şeýdip goratýarmysyňyz? Emma siz ýolbaşçylar, meniň kanuny hukuklarym basgylap, 2002-nji ýyldan beri maňa görkezip gelen görgüleriňiziň ýekejetini hem düzeltmäge, meniň kanuny hukuklarym barada alada etmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz öz ýetleklaryňyzyň etýän haramlyklaryny goldaýarsyňyz, olara görkezme berýärsiňiz. Şol sebäpden meniň telefonlarymyň diňlenmegi dowam edýär. Meniň giýerlenmegim, maňa azar berilmegi dowam edýär. Siz taşary ýurtlarda hereket etýän garaşsyz neşirleri, şol handa meniň hyzmatdaşlyk etýän adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy garaşsyz websayty Türkmenistanyň kronikasyny ýok etmeň aladatyny etmän. Siz bu saýtlarda çykan habarlary okap, ondaky halkyň sesini diňläp, onuň netije çykarsaňyz, bu siziň awraýyňyz üçin, Garagunda galan Türkmen halky üçin belki has netijeni bolardy. Emma siz hemişe bu saýtlary ýok etmeň alatasynda siz öz ýernaklaryňyzyň berýän ýalan maglumatlaryna inanyp Türkmen halky gulara gulykda ýaşaýar diýip öz-özüňizi inandyrýarsyňyz. Emma Türkmen halkynyň günüzarany barha beterleşýär. Ýyldan halk çökýär, ýurt çökýär. Etraplarda elektrik togunyň ýetmezçiliginden ilatyň kondisionerleriniň haladyňlyklarynyň hatardan çykýanlygy sebäpli ilat barha garyplaşýar. O ýerlerinde ýaplaryň gazylmaýanlygy sebäpli suw ýetmezçiligi, elektrik togunyň ýetmezçiligi, ýollaryň ýaramazlygy, tehnika ýetmezçiligi, bu zatlar daýhalaryň güzaranyny barha kynlaşdyrýar. Daýhalaryň ýyl boýy çekýän rehbetinden gelen girdejileriniň haram ýolbaşçylara para hökümde berilmeli bolýandygy aýdylýar. Ýurtda parahorlyk iň ýokary derejäge ýetdi. Bu parahorlygyň ösmegi siz ataly ogluň iň uly üstünlüğiniz boldy. Siz ýurtda ýolbaşçy bolup parahorlyga uly ýolaşdyňyz. Ýurtda diňe haramlyk parahorlyk ýol alýar. Ýakynda iýun aýynyň ortalarynda Mara welaýatyna seýahat etdim. Ýöleteniň gady Hataýa taşylyp duran wagtynda ýöleteniň ýanyňy çpeketlerinde bildiğin ýetmezçiligi ýeti döýülýär. 2 sagat tap nowata durýan sürüçiler deňe 30 litrden bildiğin alyp bilýärler.
Yönetenin ähli territoriyasında toğuk etmesine yeti duyulýar. Toğuk etmesine kondisionerler, haladenlikler hatardan çıkıp ilat garawynda kösenip otýar. Emma siz yönetenin tebii gazyndan gelýän ferişdeleriň hasabına arkada şäherni gurýarsyňyz. Cemal Saparova ýaly ýanlaklara köş gurup berýärsiňiz. Cemal Saparova ýaly ýanlaklar, ýalan maglumat berýän ministrler, olar sizi giýje günde öwüp siziň başyňyza aýlýarlar. Siz olaryň öwgülerine ynanyp, ol öwgüleri kabul edip, hakykatdan hem özüňizi hiç bir dini taýyp bolmadyk adam hökmünde alyp barýarsyňyz. Emma siz hem üýtgeşik adam därsiňiz. Ýurt boýunça toğuk etmesiniň habary ähli welaýatlardan gelýär. Ine ýurtda dören şu ýagdaýlary adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy web saýty indi bir näçe ýyldan beri okuýjy köpçiligine ýetirip gelýär. Türkmen inisiatiwasy topary adam hukuklarynyň bozulýandygy, adamlaryň günüdaranyň kynalýandygy, ýurt içinden halka ýetirilmeýän maglumatlary, statistika maglumatlary, tebii hadiselary ýurt içinde ilatdan gizlenýän ähli mümkin bolan maglumatlary çap edip okuýjy köpçiligine ýetirýär. Türkmen telewizionynyň Vatan Habarlar programmasynda berilýän habarlary hem bu saýtda okumak, görmek bolýar. Elbetde bu zatlary siz kabul etmän. Türkmenistanyň Kronika web saýtyny özüňize düşman hasaplayan bolsaňyz, onda çykýan maglumatlary okumak, dinlemek isleýän türkmen okuýjylarynyň sany näse desen ýeterlik. Emma siz ýurt içindäki okuýjylaryň, dinleýijileriň Türkmenistanyň Kronika web saýtyna girip okumagyna hem täsirçilik döretýärdiňiz. Ýurt içinde bu saýta girip onda habarlary okumak mümkin däl diýen ýaly sebäbi siz ony petikleýärsiňiz. Her işinde bu saýty ýok etmeň anadasyny edip oňa bökderçilik döretýärsiňiz. Emma saýt işinde dowam etýär. Siziň ýurt içinden alyp bilmeýän maglumatlaryňyzy, sizden gizlenýän maglumatlary bu saýtyň üstünden hem okumak, dinlemek isleýäňiz. Sebäbi size hakykaty bilmek köpman däl. Siz halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrmaýar. Siz ýurt içinde bolup geçen negativ wakalary hemişe ilat köpçiliginden gizleýärsiňiz. Ýurtda hemme zat gulala günlük diýip özüňizi hem halky hem aldyýarsyňyz. Egerde sizi ýurtda bolup geçen wakalar gyzyklandyrýan bolsa, halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrýan bolsa, adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy web saýtynyň sahypasyna girip okan hemde dinlen. Ýurtda negativ hadiselerin artýandygy göze ilýär. Türkmen denanları doğruluk bilen maşinelere basılıp ekidilýär. Şu ýylyň 11-nji iýununda meniň ýaşaýan jaýymyň golaýynda bir taýat 6:10-da bir türkmen denanyny AN 54-19 Aşgabat belgili avtologa zorluk bilen basyp alyp gitdiler. Men bu wakany özüm polisiýa bölümine habar berdim. Ýurtda temsatýan aýallaryň sany köpelýär. Milli howpsuzlyk ministriniň saatlyk diýen bir işgäri Liwat welaýatynyň gözel hemde ýada diýen iki tane temsatýan aýaly Aşgabada getirip, olary howandarlyk edip, olar bilen özi hem ýaşaşyp, olaryň yaramady işlerine goldaw bolandan men özüm şaýat boldum. Bu aradaky gurulňlar polisiýa bölüminde hem mälim boldy. Öz işgärleriniň şeýle yaramady işler bilen meşgul bolýanlygyndan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri Ataraýew habarly. Milli Howpsuzlyk ministriniň işgäri şatlygyň temsatýan gözel diýen ana Äne şäheriniň jaýanmaga ýardam berýändiginiň hem şaýaty boldum. Milli Howpsuzlyk ministriniň işgärleri olar diňe bizi iýdarlamagy, bize ahar bermegi bilýärler. Emma özleriniň bir eli hemişe jinayatda, hapaçylykda. Bu yaramaz ýagdaýlar barada näçe gede gurrun edilse-de bu habarlar size gowuşmaýar. Sebäbi Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýurtda bolan yaramazlyklaryň diňe tarapdary. Näme üçin ýurtda ilat köpçiligi bu saýta girip okap dinläp bilen ok. Sebäbi siziň görkezmäňiz bilen bu saýtlar hemişe petiklenýär. Siziň ýanlaklaryňyz bu saýta bir näçe gede hüjüm edip, onuň işini toxtatmak islediler. Emma näçe kynçylyk çekdi-de bu saýt öz işini dowam etdirýär. Ilat köpçiligi diňe şu saýtyň üstü bilen möhüm maglumatlar alyp bilýärler. Ilat köpçiligi bu saýtyň üstü bilen size öz sesini, hal ýagdaýyny eşitdirmek isleýär. Sebäbi ýurt içinde ilaty dinleýän, ilaty goldaýan, ilata kömek etýän ikisi de ýolbaşy ýok. Siziň wepadar ýanlaklaryňyz bu saýtda çykýan habarlary size ýetirmejek bolup, halkyň hal ýagdaýyny size ýetirmejek bolup, giýje günler aýak üstünde aýakgalaňyz ylgaşyp ýörler. Halka azar bar berilýär. Ýurtdaky ilatdan girilýän haklanýan maglumatlary, ilatyň agyr hal ýagdaýy baradaky maglumatlary çap edýän adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy web saýtynyň petiklenmegine bes edip,
bu saytın habarlarını özüňiz okap, belki ilat köpçülüğünü çekýän jebir jepalarına rihim edersiňiz. Bu saytyň Türkmenistany, Türkmen halkyna hiç ýamanlygy ýok. Bu ýerde diňe hakykat aýdylyp, ilatyň alada edilýär. Ilat köpçüligi bu saytyň goldagyna hemişe mätäç, hemişe onun kömek sorýar. Ilat köpçüligi bu saytyň teşnesi. Ilat köpçülüğünün arasında bu sayt bilen hyzmatdaşlyk edýän ýaşaýjylar läçe diýen bar. Siz Türkmen ýolbaşçylary Birleşen Milletler Guramasyny, adam hukuklaryny goraýan halkara guramalaryny aldamaňyzy beredip, halkyň hal ýagdaýy bilen gyzyklanyp, ilat goldasaňyz, ilata kömek etseňiz, ilat üçin ýaşaýyş şertlerini gowlandyrsaňyz, bu saytlar bilen hyzmatdaşlyk edýän, maglumat berýän jurnalistlerden elçeklerine hat gowy bolardy.